Şeýlene köpüýümizin kellämizi 2-3 gatly, aşhanaly, mehmanjaýly, 4 diwarly, hatda belki de howuzly, owadan howluly 3-4 gatly öýler gelýändir. Emma mundan müňlerçe asyr öňki adamlar üçin öý bir gowakdan, gara öýden ýa-da çadyrdan ibaret bolupdyr. Asyrlaryň dowamyny dürli usullaryň, tehnikanyň özgermegi bilen häzir günündäki görnüşine ýeten öýleriň başdan geçiren öýtgeşmelerini syn edelim. Milatdan öňki 25-nji ýyl boýalan gowaklar. Günorta Fransiyada bir uçurumyň üstünde ýerleşýän Chauvet gowagy takminan 27 000 ýyllyk diýip hasaplanylar. Arheologlaryň çaklamalaryna görä, paleolitik adamlar gowaklary edil öý hukmyna ulanman, olary mewsimleýin, ýagny güýz we gyş aýlaryna sowukdan gorunmak üçin ýa-da däp desurlaryny ýerine ýetirmek üçin ulanýardylar. Milatdan öňki 16 000-nji ýyl. Mamyn synkundan ýasalan kümeler. 1965-nji ýylda Ukrainaly bir daýhan Mezirich owasyny mamyn synklaryny tapypdyr. Synklardan ýasalan ojaklar we çukurlardan dolu bolan bu kümeler takminan 18 000 ýyllyk diýip hasaplanýar. Milatdan öňki 11 000-nji ýyl. Çadyrlar. Fransiýanyň Pensaven şäherine tapylan aw çadyrlarynyň galynlary 13 ýyl mundan ozalky ýaşaýyş hakyna käbir alamatlar görkezipdir. Ýaşaýjylaryň daşyny gurşap alan çadyrlar we deriler ýiten hem bolsalar, her çadyryň girişindäki gum bilen gurşalan ojaklaryň galynlary tapylypdyr. New York Times gazetiniň maglumatlaryna görä bu çadyrlary täzeden dikeltmek üçin 36 sany haýwan deri salynypdyr. Milatdan öňki 8 000-nji ýyl. Palçykdan kerpiçler. Egerde Pakistanyň Mekka ahir şäherine syýahat etseňiz, 10 000 ýyllyk kerpiç binalary duş gelersiňiz. Bu binalaryň kerpiçleri palçyk we samandan ýasalyp, amar bilen bile bir näçe otoglar bolupdyr. Milatdan öňki 1200-nji ýyl. Uzyn aýakly öýler. Bu öýler aslında suwuň üstünde gurulmandyr. Ýöne köpsi kölleriň üstünde ýerleşýär. Ol döwürler köller ören kiçi bolupdyr. Owalar gowru meýdançyda ýa-da batgalyk ýerlerde gurulupdyr. Milatdan öňki 500-nji ýyl. Domus we insula. Egerde gadymy Rimde baý gatlykda bolsadyňyz, ony siz bir domusda ýaşap bilerdiňiz. Domuslarda ýatylýan otoglar, naharhanalar, hajatxana, aşxana, kitapxana we ýürüý tabanyalar ýaly otoglar bolupdyr. Domus öýlerine güýçi ýetmeýän adamlar üçin bolsa, insula adly öýler gurulupdyr. Bu öýleriň birinji gatynda dükanlar we iş ýerler bolup, ýokarky gatdaky ýaşaýjylar suw üçinçiliginden peýdalanyp bilmändirler. Maglumatlara görä, bu öýler gowy gurulmanlygy üçin çökmäge taýýar bolup, olarda ýangyn aňsat dörep bilýär eken. 3-nji asyr. Köşkler. Köşk fransuzça gala diýmegi aňlatsa-da, baý adamlaryň öýlerine hem diýilýän eken. 9-njy asyr. Muthifler. Şeýhler asyrlar boýy Iragyň Lagash adly batgalyk ýerlerine gamyşdan muthifler ýasapdyrlar. Bu öýler myhmanlar we syýasy gepleşikler üçin ulanylypdyr. 10-njy asyr. Kerwansaraylar. Kerwansaraylar kerwanlaryň sowda ýollaryna gurulan dinç alyş köşkler bolupdyr. UNESCO-nyň maglumatlaryna görä, kerwansaraylar azyk sowdasyndan başga-da habarlaryň we pikirleriň görüňdeşligi üçin hem möhüm ýerleriň biri bolupdyr. 10-njy asyr. Gara öýler. Gara öýler köplenç çarwa taýpalary tarapyndan ulanylypdyr. Olary hem gurmak hem ýygnamak aňsat bolup, ortasynda odun peç ýerleşdirilipdir. Sütünlerine ağaçdan, olaryň üstüne örtgen keçeleri bolsa, haýwanyň derisinden ýasapdyrlar. Häzirki döwürde hem käbir lager ýerlerini täze görnüşli garaýlara duş gelmek mümkin. 17-nji asyr. Tulov we Minka. Minka adly bu öýler köplenç daýhandyr balykçylaryň öýü bolup, olaryň depesi gamyşdan we palçykdan ýasalypdyr. Tulov öýleri togluk şekilli bolup, olarda 800 ogala ýaşaýjy bar eken. 19-njy asyr. Victoria we Vardo. Victoria öýleri asimetrik guruluşda we köplenç köpaýnaly bolupdyr. Adat öýlerden üýtgeşik bolan Vardo adly bu öýler vagon şeklinde bolup, taşy tahtadan düzülipdir. 20-nji asyr. Umumy ýaşaýyş jaýlary. 20-nji asyryň başynda New York şäherine harabalyklaryň ýaşaýyş derejesini ýokarlandyrmak üçin umumy ýaşaýyş jaýlary gurulupdyr. 1950-nji ýyllar. Geodeziki gümmezler.
Germaniýada oýlanyp tapylan GCSki gümmezler futbol topundaky ýaly bir meňdeş gabat gelýän 3 burç panellerden düzülipdir. Walt Disney World Epcot merkeziniň guruluşy hem GCSki guruluşdur. Bu gümmezler energiýa taşytlaýjy bolup, sowukdan we ýyllykdan az täsirlenýär. Ýönemeňe garamazdan bu gümmezleriň iýdigi kyn bolupdyr. 1970-nji ýyllar Styrofoam gümmezler. Styrofoam gümmezli binalar hem GCSki gümmezler ýaly energiýa taşytlasa-da guruluş taýdan çykşyrmly bolmandyr. 2000-nji ýyllar akylly öýler. Akylly öýler 2000-nji ýyllaryň başynda meşhurlyk kazanyp başlady. Olar esasan howpsuzlyk, energiýany taşytlamaň esasyna gurnulandyr. Bu öýler öýe girjek bolan nätanş adamlary öýe ýesine duýdurmak bilen döräp biljek howplaryň öňüne almaga da kömek edýär. Ondan başga-da siz öýde bolmadyk ýagdaýyňyzda hem telefon arkaly elektrik enjamlaryny sazlayan sistemalar hem döredilendir. 2015-nji ýyl 3D printer öýler. 3D printeriň peýda bolmagy bilen öý guruluşynyň hem täze bir usuly oýlap tapyldy. 3D printeriň öz boluşda aýratynlygy bu jaýyň görnüşi däl, guruluşyk usulydyr. Tehnologiýa ösdügiçe guruluşyk has şart amala aşyrylýar. Hatda geljekde bir näçe gatly jaýlaryň bir günde gurulup tamamlanmagy hem çaklanylýar.